Dokuzynjy jelese Merdan Muhammedownyň din yslamymyzyň tersine, Pygamber aleýhissalamyň tersine aýdan gürrüňleriniň, oklan şöbheleriniň açyklamasy. Bu jelse mowzumyzda bolsa şol düýäniň peşewi, süýdi. Süýdüň üstünde elbetde dawa ýok. Düýäniň peşewi. Aýa derde, miriçilige dawa-derman bolup başarýarmy ýa başarmaýarlygy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, Merdan Muhammedow täze bir çykyşlarynyň birinde düýäniň Peşew bilen tüýdüniň hakynda bir gürrüň açypdyr. Gürrüňiň aňyrsy şu geçenki gürrüňleri ýalak, Pygamber aleýhissalamyň şoň hakynda bir aýdan sözi bar. We şo aýdan sözüni dogry düşünibilmäni, dogry tahkyk edibilmäni gynansak-da ýene-de özüni, daş-töweregindäki adamlary inçeme ýalanlar bilen, töhmetler bilen ummat-yslama gynansak-da hasdan-hasa türkmen ili ýüzlendirildi. Elbetde, biziň Pygamber aleýhissalamymyzyň tebipçilik ugurda ynsanyň bir jismine, zadyna bir peýdaly, gerekli zatlaryň, aýdan zatlarynyň hakynda bi awalky söz Merdan Muhammedow däki Pygamberimiziň aýdan kepini dogry düşünilmäni Dogry tahkyk edibilmäni oturan ýöne jak-jaklaşyp gülüşip musulmanlaň bolup ýörşüni gözle bula beý diýýä bula şeý diýýä diýip soňramda ulakan-ulakan tebipler dükdörler zatlaň gelipdi aýdan kepler bilen hä beýlemişdigow diýip öz aýdan ýalňyşlyklaryny boýun alan adamlar hem köpden köp bolupdyr ýani bir kitap bardyr Az ahange pap ta ahange nap Şol garbyň kafir ýurtlarynyň köpden-köp danyşmentleri, professorlarynyň, tebipleriniň öwçek dinimizden, yslamymyzdan, Kuranymyzdaky gelen ýazgylardan berlen tebipçilik ugurda ýa başga bir zat hakynda aýdylan zatlardan irad alyp, soňram tahkyk edip, tahkyk ýapyp, şu suratynda musulman bolan adamlaň şol kitapda Ýüzda taryban adamlarynyň bar ahim şu suratynda ady geligli, dessany geligli. Elbetde hemme tebiplikler däl, emma şinde tebiplikler hem az hem däl dogrusy. Bulaň awalky bir çykyşy däl buň hakynda. Wagtyky Hudaý sen Kuranda wettini we zeýtun diýip injire kasam içipdir, zeýtuna kasam içipdir, bu näce bolýar? Hudaý Tagalaň kelamy bolmadan injir näme işleýär diýip, öňçä kän şuňa meňzeş bir bolarmy günü aýdypdyr, soňra hem görseler ýok. Injirdäki bar peýda bilen zeýtundäki bar peýda başdaky baglarda on ýalak ýoklugy hakga ýüze çykypda şol adamlaryň öz boýlanan ýerleri taryh boýunça tapylman duran zat däl. Ýa pygamberimiziň inänekem siňegiň iki däne ganaty bar. Bir ganatynda şefa bar, bir ganatynda dawa bar. Pygamberimiziň aýdan kebşi. O şol suwa gaçanda ýa haýsy bir zada gaçanda şo bela bilen gaçýar siz şony düşündiriň. Diýip aýdan ýeri bar, şony owal jak-jaklap gülşenler bar. Emma soram tahkyk ýapypdyrlar, görüpdirler ki, ýok. Muhammedi Mustafa aleýhissalam şoň hakynda aýtýany ýüzde-ýüz dogrumyşdyk ýaly. Ýa itiň hamana şu wagt agzy gaba degende, Pygamber Hudaýsalam mubarek öz hadysynda şony gum bilen ýuwmaklyk bar. O soram şuny tahkyk edip görýärler ki, hawa şo pygamberiň aýdany şuň hakynda hak ki, itiň agzyndaky mikroby ýa şol wirusy Gumdan başga bir hiç bir zadyň aýyrmaýanlygy şuňa meňzeş ýüze çykygly. Ýa Kuranymyzda Allah Tagalanyň pak kelamynda Allah Tagala garynçgalaň hakynda La ýahtimennekum Suleýmanu we junuduhu Suleýman pygambaryň leşgerlisi dewamasyny we garynçga döwülmeli. Ahyr tahkyk etýärler görýärler ki şu garynçganyň emmanyň ýüzden 85 dagy aýna diýýär, aýna şişe aýna diýýär. Kuran şo wagtda Allah Tagala şony aýdyp goýanlygy. Ýa Firawunyň jesediniň hakynda ki şony öz kafirleň öz danyşmentleri, professorlary, muhakkyklary gelip tahkyk edipde Allah Tagala şony öz pak kelamynda Sure Ýunusda şol ýaňky Firawunyň dessanyny getirende Allah teberek we taala şo tada şonuň barahym jesedini zyňylýar da derýada bilýäňmi? El ýewm. Nunejjike bi bedenike litekune limen halfeke aýe, Şu gün seni derýadan zyňjak diýlip aýdylanda, şo tarybarahym Muris Bukaý diýen şol kafyrlaň owal bir dükderleriniň biriki soňra musulman boldy. Şoň üstüne tahkyk ýapyp näporm bolýa näje bolýa, ahyrynda görse hawa şo Kuranyň aýtýany dogry, şu derýa oklanan güni daşaryk oklanypdyr şy, derýa gark bolan güni daşyna oklanypdyr şy diýip barahym şo bir musulman bolany bar. Ýa enäniň gewresinde çagajygyň näporym döreýşiniň hakynda ençeme kafyrlar, hawa, bu Kuranyň aýtýany ýalňyş diýip, öwünçäk sürgün sürüp, ýazgy ýazyp, tahkyk ýapyp, şoňa meňzeş ençeme aýdylan gürrüňler bar. Emma soňram Moris Bukaý, şon ýaly başy ulakan professorlar, danyşmentler Muhakkyklar tahkyk etýärler, hawa, we lekad, Kuranda gelýär, we lekad halaknal insane min sulaletin min tin, thumma ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin, thumma halaknan nutfete alaka, fe halaknal alakate mudga, fe halaknal mudgate izamen, fe kesewnal izame lahma, thumma enşe'nahu halkan akar, fe tebarekallahu ahsanul halikin. Häzir Kuranyň, Allah Taalanyň Halykymyzyň enäň gewresinde öz ýaratmyşyny aýdypda, şeýle-şeýle bolýa, öňçäk şeýle bolýa, soňram bir damja suw bolýa, soňram bir bölek gan bolýa, şeýle ýaly hem dört aýda jan girýä diýen aýdan kebini awal jak-jaklap gülşüp Kuranyň aýtýany ýalňyş diýip bilen professor danyşmentler soňram öwrülýärler-de toba etýärler, goşa suratynda bar ahym musulman bolanlary bar. Bolsam ýa aýtma bolsa birde ikide kän zat bar dogrusy. Kuranda gelýär we in min şeýin illa yusabbihu bihamdihi diýýär Allah Taala. Älem jahanda her bir zat bar we in min şeý diýipdir. Şeý diýip şeý ýani jansyza diýilýär da. Könek bolsun her şeý diýip bolsa. Her bir zat Allah Taalanyň tesbihini aýtýar. Subhanallah diýýär, elhamdülillah diýýär. Hudaý Taalany öz dili bilen ha Hudaý Hudaý Kuranda hemme şoň tesbihini aýtýar diýip Emma o näporun bolarka näce bolarka şu gün ylym ýüzünden Japony danyşmentler, professorlar gelip suwuň üstüne tahkyk ýapypda, ha oşa suwda bir aňlamaklyk bar diýip şolar düşünip. Ýani bu zatlar inşallah geljekde hemme zatlar belli bolar. Indi-de bu wagtda şu ýanky düýäniň peşewiniň gürrüňi. Bu-da Merdan Muhammedow ýalak bir ylymsyz, bilimsiz bir ugruny ýitiripdir gynansakda. Şi pygamberimiziň aýdan kefiniň hakynda gelipdi bir ajy-ajy sözleri agzyna alypda biz musulmanlaň ýüzüni daramaklyga alada edipdir gynansakda. Hop öňçäk öz aýtýan kefini eşdeýli. Muny ýalak adamla olara garşy çykypda bir tahkyk ýapaňda Kefi basylanda soram wideosyny külen hesp etmände bir zatçy gören asla. Biziň şu ýerde ahun mollalarymyz da şoňa meňzeş adamlar bar. Käbir adamlaryň ahunyň ýanyna men baramda çäräni tök edip sesini zebt et diýen şony şeýle şoňa ejaza beripdir. Gorkýan ýeriň bar kefini batyrýa, kefini diýen diýen inkar etmeleri bar bilýäňmi? Şony ýalakda men zebt et diýen. Maryful Kuranda Sure Hujuratyň tefsirinde Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi şoňa ejaza beripdir. Tefsirinde şeýle bir zat ejaza bar diýipdir gorkan ýerinde. Näme etýär? Soran bile DNA ýok bolsam, ähli bidgat aýtýan ki, men DNA ýok, bu beý diýip diýýär. Bular şolaryň biri bolamasyn? Ine kim öz aýdan kemini şa gulak asaýly. Agşamyňyz haýyrly hormatly ildeşler. Bu gün din barada söhbet edýän günümiz hepdäniň bäşinji güni. Ildeşler bu gün düýe siýdigi barada gürrüň ederis. Yslam dininde düýe siýdiginiň ähli näňki hassalyklara, ýene nämelere şypadygyna ynanylýar-da. Indi biz bu barada birki neme göreli, soň hawa dinde nirede geçýär, nädip geçipdir, nädip bu taýa çenli gelipdir diýlen soragyň jogabyny göreris, gözläris. Şu taýda size bir gysga, ýaňky bölek-bölek bir wideolary neme etdim. Birinji belki biziň Türkmenistanda kän bilýän däldirler, belki-de bardyr bilýänlerem, edýänlerem bardyr welin ýöne Bu zat bar we giňden ýaýran. Şony bir göreli, ondan soň. Hop. Muň bir aýdan gürrüňini birlikde eşitdik. Muň hakynda şu ýanky aýdan gürrüňi. Muň aňyrsy nirden döräpdir diýip aýtjak bolýar. Muň aňyrsy şol diýýär, yslam dininden, bulaň diýýär, pygambarlaryndan döräpdir diýip aýtjak bolýar. Ine kökejek zady näme muň? Kökejek zady şol nagada arapla bar zatda bar. Şol düýäniň peşewini süýdi bilen gatyşdyryp, dawa-derman diýip içýärler ýaly. O-da muňa delil nirden diýýär? Delili diýýär Sahih Buharyda bar diýýär. Om Sahih Buharyda hadys bar diýipdir, şo hadysyň-da ahyryny kesip hyýanat etýär ýaly. Seňki Sahih Buhary ýa men öňümde dur. Bu gapdal diýen kitabyň şerhi. Şu hadysyň özi ki gelipdir Sahih Buhary şoň ahyryny kesýär näme diýip, şoň ahyrynda bir şoň bir açyklamasy-da bar. Ki pygamberimiz şo tada bir has bir eden işi bar. Şondan irad alyp zat etýär-de. Hop indi öz aýdanyny eşitdik şeýdämi? Indi bi aňyrsy nirden gelýär diýýär-de. Aňyrsy şol pygambermizden gelýärdigini aýtýar. O da bu tada indi ikilenji bölekde oň eşitdirjek diýen zady boldy ýaňy. O näme bilýäňmi? Şol inçeme Araplar zatlary kökelýär. Kişiň iýip içýänligini bolsa ýüzüni ýuwupdy. Hop, o hadysda ýok ki, bir ady musulman gelip peşew bilen ýüzüni ýuwmaklygyň manasy ýok. Hawa. Elbetde içmeklige dawa-derman diýip ejaza beripdir. Ol yslamyň hesabyna, diniň hesabyna oňa hetmin bir delil tapmaly bolar. Ine kem öz aýtýan kemini bilip dur gulak asaýyn ýa-da. Şony bir göreli, ondan soň gürrüň ederis. Urine and camel milk. Yeah, he's going to drink the camel milk. الحق روح عبش هلب العبش خطيب الحق روح هذا عبش هلب يقول عبش خطيب يقولون كورونا ماشي كورونا يكذبون عليكم والله قوام هذا عالي شنو؟ هذا غسول الكبد وغسول كل الامراض الله جعل من من بولها دواء هذه عطي الله سبحانه يا هلا ها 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 يبو يبو Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kencing onta. Kencing onta ini mengandung obat. Ini challenge. Dan ini susu onta tanpa melalui proses sterilisasi. Saya akan minum. Bismillah. Bismillah dicampur. Ya. Ini campuran kencing dengan susu. Oke, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Takbir. Rasanya agak-agak pahit-pahit dikit dan ada kayak mm, itulah rasa-rasa ya, tapi ya, oke kalau lagi dan penelitiannya ini dapat menyembuhkan sel-sel kanker, penyakit sel kanker di dalam tubuh manusia dan ini bagus buat pencernaan dan Nabi SAW juga merekomendasikannya. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gimana rasanya? هذا العلاج يا الربع ما شاء الله اذكر الله صلوا على رسول الله نجا حليم مصغر ووزر هذا الفرصة بسم الله الله يبارك لك ابو نايف الله يبارك لك Oýny ildeşler gördüňiz şeýle zatlaram bar eger habary ýoklar bar bolsa indi habary bar. Gynansakda şeýle bir ýagdaý giňden ýaýran yslam nemesinde. Indi munuň köki nirden gelýär diýip sorasaňyz. Hop indi muň köki nirden gelýär diýip sorasaňyz diýip şol pygambarymyzyň hadysyny ştady elbetde Inçeme arapça okymasynda-da ýalňyşyp, Barakyň suratynda pygamberimiň hadysyny okyp berýär-de. Inädekem wede hadysda-da. Ra'ihi diýýär. Ine, ra'ihi diýmek çopan. Ra'i. Raýat bar, raýat. Şu indi bu hadysy men uzaklaşyp durup durmaýyn, özüm okyp beraýyn. Şol ýaňky niräniň hadysy? Sahih Buharynyň hadysy. Kurandan soňra bir umumy suratda musulmanlaryň arasynda pygamberimiziň hadyslarynyň arasynda senet taýdan bir güýçlüligi umumy suratda Sahih Buhary berilýär. Ondan şonda bir hadys bar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden ki gynansak-da Merdan Muhammedow gelýär şyň okymasynyň hakynda hyýanat etýär-de. Şoň yzynda bir aýdan gürrüň bar, şony aýtmaýar. O inşallah oň hakynda aýratyn men bir çykyş berjekdim ki şony aýtsa, şo zada Pygamber Hudaý salam şoň näme iş edenligi belli bolýar. Asyl gürrüňi aýdaýyn men. Enne nasen işte o fil Medine bir falança adam Medine Münewwere başdan aýak dessan aýdyp beren gysgaça musulman bolup gelýärler. Medinede bir gyzgynlyk barmyş bolsam, kän adamlara ýokmaýan. Onsoň şo dada bu täze gelen adamla ýaňkyla mezizleýärler soň. Pygamber aleyhisselam bulara diýýär, siz baryň şeýle-şeýle ýaňky düýe, düýele bar, zekat düýele musulmanlaryň haky, beýtülmalyňky, siz şondan gitýäň. Şu suratdan Pygamber näme diýýär? Şoň Süýdünden-de içiň, peşewinden-de içiň diýýär. Oşa suratynda ola barýarlar, şo suratynda şo zada şony içýärler, zat etýärler, gawy bolýarlar. Emma soram bula näme etýärler? Gelýärler, şu Pygamber Aleyhisselamyň çopanyny öldürýärler. Awala biz musulman diýip mortet bolýarlar, Pygamber Aleyhisselamyň ýaňky çopanyny öldürýärler. We maly-da sürüp şu suratynda alyp gaçyp gitýärler, o-da o şerigata ters, yslama ters Nagadar amallary şolardan şu zada ýüze çykýar. Ozam bu ýerde Tamerden Muhammedowyň şoň pygamber bolup Aleyhisselamyň şo şoň hakynda aýdylan rowaýatyň yz ýanyna şol pygamber tutup getirýärler-de. Tutup getirýärler olary eli ýaňy kesilýär, gözlerine demir gyzyryp türme ýapyp, türme çekilýär, zat edilende bu näce pygamber bolýar, palan bolýar, beýle şeýle bolýar diýip, ýok ýok ýaman sözler aýdyp inşallah oň açyklamasyna yzyndan bararys ýene. Onam nöweze dykgat ediň musulman doganlarym, şu bir bolup geçen zat. Bir jamat meleräk gelipdir, Pygamber Hudaý şolara baryň şeýle şeýle düýäň peşewinden zadyndan suratynda süýdünden içiň, oň şu suratyny bar ahyn şolara şefa diýip aýdypdyr. Indi Merdan Muhammedowyň şu öz aýtýan kefi bar da Şu ýaňky hadys okymaklygynda öz aýtýan kefi bar. Şu aýtýan kefinde-de şu öz aýdyp duran gürrüňine öz irad alyp duran zadyna näme? Şonda delil bar. Ne yaparym hadi dikkat edin. Oýun ildeşler gördüňiz şeýle zatlaram bar eger habary ýoklar bar bolsa indi habary bar. Gynansakda şeýle bir ýagdaý giňden ýaýran yslam nemesinde. Indi munuň köki nirden gelýär diýip sorasaňyz, munuň köki göni pygamberden gelýär. Ýawalardan başlaýar adamyň nemesi. Hawa. Ine. Hadys, hawa. Kimden? Enes, hawa, Enes bin Malik bolmaly, şondan gelýär. We çeşmesi Sahih al-Buhari. Ýagny sahih. Soň dereje hakyky diýlip bilinýän hadys. Nämesinden gelýär. O näme diýipdir bu taýda? Ony okaly ildeşler. Ama men özüme aýratyn uly sahypada açjak, sebäbi maňa kiçiräk galýar, uzak galýar. Hawa. Ennen nase tebew fi fil medineti diýýär. Ýagny ynsanlaryň käbiri e, Medine şäherinde hassalanypdyr. Käbir adamlar hassalanypdyr Medinede. Fe emerahun nebiýu sallallahu aleyhi ve selleme diýýär. E, Pygamberiň buýrugy boýunça e, en yelhaku bira'ihi Ýagny şol hassa bolan adamlary çopanynyň yzyna tirkäp goýberipdir. Ýa'nil ibeli, ýagny düýe neme bakýan çopanyna. Ibel diýmek düýe diýmek. Indi bu taýda bir ýa gyzykly bir neme sözem geçýär-de, onam üstünde durup geçeli. Ine bir Bira'ihi diýýär. Ine ra'ihi diýmek çopan, ra'i. O raýat bar, raýat. Bulam e, goýun diýmek. Ýaňky aslynda bakan we bakylan manysynda geçýändir bu, ýaňky bu sözüň manysy. O. Bakan, ýagny çopan diýmek. Bakylanam raýat bolýar, bakanam raýa bolýar. Şeýle. Bunuň hem üstünde durup geçeli. Raýat sözi ine bu taýda-da garşymyza çykdy. Ýa'nil ibele, ýagny düýeleriniň nemesine, pygamberiň düýeleri, pygamberiň çopany. O näme diýipdir? Feýeşrabu minel baniha wel ebwaliha diýýär. Ýagny düýäniň süýdünden we sidiginden içiň diýýär. Hawa. Ondan soň näme diýýär? Felehiku bira'ihi ýagny e, ýaňky düýe çopanynyň yzyna düşüp gitdiler diýýär. Ýaňky adamlar hassa bolan adamlar. Feşeri feşer feşeribu içdiler minel banihi we ebwalihi diýýär. Ýagny düýäniň süýdünden we sidiginden içdiler diýýär. Hatda salahat ebdanuhum. Ýagny bedenleri gowulaşýança içdiler diýýär. Ine butda ýaňky salaha diýmek salyh, salyh diýmek gowulaşmak diýmekdir ildeşler. Ebdan beden diýmek, beden ýaňky köplük manyda ebdan bolýar. Ýagny beden sözi hem arapçadan gelýär. Bedenleri gowy bolýança içipdirler. Ondan soň näme? Fekatelu öldüripdirler er-ra'iye. Ýagny çopany öldüripdirler ýaňky adamlar. Fesagu fesagul ibele ýagny düýeleri hem gaçyrypdyrlar. Ýagny çopany öldürip düýeleri gaçyrypdyrlar. Soň febelagan nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ýagny bu Pygambere bildirilýär, ýagny belaga bildirmek diýmek, pygambere habar berilýär. Febe'ase fil dalebihim, ýagny olar yzyna getirilmeli. Näme? Wede öz jogabyny özi berip dur-da. Näme hadys meň öňümde. Fakatul erra'i, fakatul erra'i ýaňky çopanlar öldürýärler, we sahu al-ibil diýerler, ogurlap gitýärler. Emma oň oň ýany näme bolupdyr? Onuň hatda saluhat abdanuhum diýýär. Pygamberimiz bar şoň peşewinden şu süýdüni iç diýende näme diýýär? Feşeribu min albaniha we abwaliha. Okymasynda da ýalňyş okypdyr Kuranyň welin. Süýdünden içdiler, peşewinden içdiler. Hop näme boldy? Hatda saluhat abdanuhum düzeldiler diýýär. Gawully diýýär. Hom Merdan Muhammedow wagty ki Pygamberimiziň şa aýdan zady şolara dawa bolup düşüpdir, derman bolup düşüpdir. Rowaýat Seýi Buharyda şyba, hä, Pygamberyň şo aýdany, şolaň hakynda dogry bolupdyr diýip sen eger mana bermeklikde, hadysy düşündirmeklikde sen eger hyýanat etmeýän bolsaň, näme diýip şytasyny okaýarkanam açyklamajak geçip gidýärsiň. Bu Pygamberimiz aýdypdyr. Bar şeýdiň diýipdir. Olar-da şeýdipdirler. Olar gawy bolupdyr. Gawy bolan bolsa, sen nämeden narahat? Sen näme maňa aýyp etjek bolup ýörsiň ki, öz okaýan zadyň özüň düşünmäni geçip gidýärsiň. Bu bir gürrüň. Ondan soňra dykgat ediň musulman doganlarym, bu-da şul indi hadysda gelen zat-a şy. Hawa, mezlek gelýärler, pygamberimiz şeýdiň diýýär, bular-da baryp-da düýäň peşewini süýdüni içýärler, gawy bolýarlar. Hop, pygamber sallam aýdan zady şolaň hakynda dogry bolupdyr, gawy bolupdyr-la. Hop, indi şu Merdan Muhammedow ýaly adamlar gelip şu pygamberiň hadysyny ol okymaklykda ýalňyşyp, arada barahyn dogry jogabyny özi gelip dur şony millete dogry düşündirmän geçip gitmekligi, hadysyň ahyrynda gelen zatlaryň hyýasyny okymasyzlygy, inşallah indiki dersimizde okyp bererin, gürrüň nämäňsini belli edeýin. O şu ke dogry hadysyň özünde gelen zat. Şuny ýaly adamlar indi gelip şu pygamberiň öz aýdan zadynyň ki haklygy hadysynda-da belli bolup dur. Gawulylygy hadysynda-da belli bolup dur. Bular gelip näme kep bilen pygambara garşy durlar. Näme kep bilen yslama garşy durlar şuň aýtýan zady bolmaýar diýip, gelipdir bir saýtdan bir zatdan Dünýä Saglyk Guramasynyň web saýta diýip bir däne ýazgy tapypdyr. Şony özüne delil tutunyp baraň suratynda şoňa delilmika diýip. Dykgat ediň göz aýtýan kebim. Soň indi bu siýdik hakykatdan hem şypamy bir peýda berýärmi diýlen sorag bar. Bu soragyň hem jogabyny Dünýä Saglyk Guramasynyň web sahypasyndan tapyp bilýäňiz. Düýe siýdigi diýip ýazsaňyz çykýar. Size biraz ondan hem neme edip bereýin. Ekrana getireýin. Men bu taýda bir neme bolýar. Barlag işi diýeýin, barlag işiniň. netijesini okap berjekde. Ýöne siz internete ýazsaňyz uzyn-uzyn gidýär, nädip barlapdyr, kimleri, nähili nemeleri. Ýöne ine şu taýda netijesini ýazýar, netijesinde ýagny düýe siýdiginiň hiç hili bir peýdasynyň bardygy orta çykmady diýýär. Indi bu taýdaky barlag şeý diýýärler araplar, düýe siýdigi rak keselini bejerýär diýip. Neme edýär we bir giden adamam şony içýär. Diňe rak däl, ähli bütin hassa bolsa, säheljek bir kesel bolsa nämedigine barlamana-da gerek ýok, düýe siýdigi şypadyr diýip içýärler. Ýöne bu taýda rak keseli boýunça el alypdyr. Ýagny düýe rak keseli boýunça düýe siýdiginiň hiç hili peýdasynyň ýokdugy orta çykaryldy diýýär şu barlag işinde. Onuň tersine şu düýe siýdigini içen adamlaryň içinde käbirleri brusellýoz hassasy bolupdyr. Ýagny düýe siýdiginden brusellýoz geçipdir. Indi şeýle bir zat bar. Arap ýurtlarynda werem diýilýär-de, ýaňky şeý diýeli, öýken hassalygy diýeli. Bulam nähili öýken hassalyk? Korona wirusynyň bir görnüşi. Haýsy görnüşi? Düýelerdäki görnüşi. Arap ýurtlaryndaky adamlarda bar. Näme üçin bar? Ine, düýe siýdigini içýänligi üçin bar. Ýazyp görüň. Mers diýip geçýär-de. Mers diýip ýazsaňyz, çykýar şu ýaňky koronawirusyň bir görnüşi. We hakykatdan hem şeýle. Indi şeýle bir zat bar, düýäniň süýdüni siýdige aňryrakda dursun, süýdüni çig içmeli däl diýlen nemeler barda. Ýagny düýäniň süýdüni Hop, indi bolsa pitada näme etýär? Şol adres berýär-de, Dünýä Saglyk Guramasynyň web sahypasynda diýýär, şuň hakynda diýýär, delil tapyp başararsyňyz diýýär. Hop, şi Merdan Muhammedowa aýdylmaly gürrüň şi. Älem, älem jahan. Bu bu günki bir kümä dönügli bi. Oturan ýerinden dünýäň hemme ýerini görüp bilýärsiň. Habar alyp bilýärsiň. Bir mesele dükderçilik mesele, tebipçilik mesele. Sen şu biziň öz Iranymyzda, sizde Türkmenistanda her bir ýurtda görýärsiň. Bir melisiniň hakynda o dükder başga bir zat berýär, o bir dükder başga bir zat berýär. Onuň o dükderiň ýanyna baranda o bir dükder oňkyny kabul etmän, ýok, munyň bolmaýar diýmesi bar. Ki bu ki bir aýyp bilmeli zat däl ki. Dünýe boýunça düýäniň peşewiniň hakynda, süýdüniň hakynda keşi ikisini bile garyp içeňde ýa aýratyn içeňde şu dawa-derman bolýamy ýa bolmaýarka peşewiniň hakynda bi tebipleriň arasynda, dükderleriň arasynda tapawut raýly bolup başarar. Ýöne indi kişi, ýagny Merdan Muhammedow gelip diňe birje däne web saýt sahypasy diýip Dünýä Saglyk Guramasynyň aýtýan zady diýipde şo pygamberimiziň hadysyny gelipde inkar edipde türkmen il arasyndaky türkmen musulman doganlaryň ýüzüni darapdy bu din diýip bereňiz şi diýip aýtmaklyga delil tutunyp duran zady nämä daýanyp dur? Nämä daýanyp dur? Bir däne web saýt. Hop. Eger web saýta gezek galsa, men ilerleken kime gerek bolsa, şa şu wideoň ekranynda goý diýip aýdaryn. Linkleri men goýaýyn. Amerikanyň öz dükderleri şuň hakynda ýazyp, aýratyn-aýratyn şeýle bir zatda peýda barlygyny, ýa düýäniň peşewiniň ha, meliçiliklere köp meliçilik peýda barlygyny aýdypdyrlar. Men bir linkde, iki linkde näçe däne link goýup bereýin? Aslynda siz eger pars dilinde ýazsaňyza ençeme ýazgylar öňüňizden geler. Şuň peýdasy bardygyny hakynda. Eger arap dilinde ýazsaňyzda ençeme magalalar, ýazgylalar geler düýäniň peşewiniň otüýdünde meliçilige näme-näme peýda bardygyny hakynda. Wagtdaş Ebu Ali Sina ki tebipçilikde musulmançylyk a yslam dininiň içinde bir ýazan kitaplary häzir bilen çenlim almanda jermende beýle şeýle tebipçilikde gullanýan adam ýeke şoň kitaplary gullanýa şo hatda şuň hakynda aça aça aýdyp şu form bir millete bir duýgy bolupdyr şunda peýda barlygyny eger diňe falan web saýt sahypasyna daýanmaly bolsa gidiň görüň Fezaý mejazy internetiň üstünden şuň hakynda şuňa dogry diýýän känmi ýa egri diýýän känmi? Pesen Ömerden Muhammediň muň hakynda aýdyp duran gürrüň bar ahy bir boş gürrüň musulman doganlar. Ondan soňra ilälekem ştada Türkmenistanyň özünde-de bir ýazylan kitap bar. Men soram äkisinde size kökezeýin, ilälekem, ştadan kökezeýin, elbetde. Ştada kompýuterde öňde dur. Üstündäki ýazgyny okyp berjek bolýan. Kitap inäle kem. Ýazan kim boldy? Pygamber tebipçiligi. Kim ýazypdyr? Muhammet Gaýmaz et-Türkmani. Hawa, Et-Tibbun Nebewi. Bu kitap nirde bilipdir? Bolsa Türkmenistanyň Milli medeniýeti miras merkezi Türkmenbaşy adyndaky Türkmenistanyň Milli golýazma instituty diýipdir. Ýazan kim Muhammet Gaýmaz et-Türkmani. Arap dilinden terjime eden we çaba taýýarlan hawa Rahim hawa Julio diýip şuňa bir zat aýdýar. Rahim Julio şuňa meňzeş ady bar. Olam ahyr yzynda Aşgabat Miras 205 ýazypdyr. Ýani 205-nji ýylda dagy bitdi diýmek ýa bolmaýar. Şon beter bir ýerde, şaýat aňyrda gadymda kitap bunu bilmedim. Ýazylan zat. Şonda dykgat ediň musulman doganlar. Şu kitabyň özünde görüň, okap görseňiz, ýani sadja e, internetiň üstünden tapyp başarýarsyňyz. Kitabyň ady belli, Pygamber tebipçiligi. Muhammed Gaýmaz et-Türkemani, et-Tibbun Nebewi. Şu kitabyň özünde okyp görseňiz, elbetde o kitabyň içindäki men hemme zat dogry diýip aýtdygym däl. Emma şu Pygamberimiz şu hadysyny getiripdir. We şol Pygamber Hudaýyň hadysyny getiripdir, şol düýäniň peşewiniň we düýäniň siýdiginiň meliçliklere, hassaçylykda dermanlygyny şol şu zat näme musulman doganym aýdypdyr ýa. Onam aýtjak bolýanym, eger bir adam wagan deliliň yzynda gezip-de, delil bilen bir zady häk etmeli bolsa bana inşallah taala, inereken bu-da bir delil. Onam soramda ýene bir geň gürrüň aýtdylar. Muňa indi bir näme diýeýin-ä, bir adam bir masgara edip bir gülmeklik meň bir gylyk häsiýetimde bir ýok zat. Sada näme diýýär bilýäňmi? Hawa. Sada bir geň gürrüň aýdypdyr, Hudaý saklasyn, näme diýipdi o? Siýdigi aňryrakda dursun, süýdüni çyg içmeli däl diýlen nemeler barda. Ýagny düýäniň gowy süýdüni içen wagtyňam gaty gowy bişirip dem etmeli, içmeli. Ýogsam düýedäki hassalyklar göni ynsanyň bedenine Näme diýipdir bilýäňmi? Düýäň Ve süýdüni yzynda da aýdýar, gaýnadyp adamlar içmeli diýýär. düýe Näme süýdüni türkmen içmegini bir bes zat bolsa etmeli diýip ýazypdyr-da. akla Sebäbi garyp aga elde tabaý edilen diýýär, biz aga tabaýlar barlag özümize degme bilgileri bolamyz şony da. görkezýär. Gaty Bibime howply. degme akla garyp aga tabaý diýýär. Dürli Gurbanyň dürli boleýin sen hassalyklara haýsy sebäp taýfadan bolup bilýär. bileme. Haýsy taýfadan da bolanda Hawa, her taýfada gawda ildeşler, bar. Hulasa şuňa meňzeş bar ýakyn bir Nemäniň bir bolumsyz adamda-da bolýar da, hiç bir taýfada bir hemme gawulykla ýok. Näme diýip du? Düýäň süýdüni diýýär, gaýnadyp içmeli diýýär. Gardaş, düýe ýeke bir heýwan ýeke şoň süýdüni umumy suratda gaýnatman içilýär we täzeligi bilen, gyzgynlygy bilen içilipde, kalbyňa zadyň deşi ýaňky damarlarynyň açylmaklygyna sebäp bolup, bütin muňa baran hem bir köpden köp tejribeden türkmen ýardy geçen zat. Gelip düýäň süýdüni, düýäň süýdüni gaýnatsaň, o çüýrýär, näme diýýär özi? Siýdigi aňryrakda dursun, süýdüni çyg içmeli däl diýlen nemeler barda. Ýagny düýäniň gowy süýdüni içen wagtyňam gaty gowy bişirip dem etmeli, içmeli. Ýogsam düýedäki hassalyklar göni ynsanyň bedenine geçýär. We yzynda-da aýdýar, adamlar düýe siýdigini içmegini bes etmeli diýip ýazypdyr-da. Sebäbi elde edilen barlag bilgileri şony görkezýär. Gaty howply ýa-da dürli-dürli hassalyklara sebäp bolup bilýär. Hawa, ildeşler, Nemäniň? Kim bes etmeli diýipdir şol web sahypasy diýip bar näle kim dünýe saglyk guramasyndan bir däne makala tapypdyr. Ýazgy ýazypdyr şoňa ynanyp şeýdip gezip ýör. Sen eger makala bilen höküm bermek bolsa, ýazgy bilen höküm bermek bolsa, kitap bilen höküm bermek bolsa geliň dünýe älem bitin internetiň üstünden fezaý mejazy hakykydan gözleniň Pygamberimiň şu aýdan kebiniň haklygynyň hakynda müňlerçe-müňlerçe kitaplar ýazylypdyr. Hatda kafirleriň özi şuň hakynda inçeme magala ýazgylar ýazypda, Pygamberimiň şu aýdanynyň haklygynyň hakynda balakin söz açypdyrlar musulman doganlar. O zaman indi aýtjak bolýanym sözüň gysgasy, bu tada muň aýdyp duran gürrüňi, indi başdan ýaňy gürrüňi ýygnaýyn. Merdan Muhammedow ýalak adamlar biziň Pygamberimiziň tebipçilik hakynda aýdan kebini irad alyp, Musulmanlaryň ýüzüni darajak bolup gelen bir bide inçeme gürrüňler eke gürrüň başynda aýtdym, bu zatlar owal aýdylyp geçen, boý diýlip geçen, emma soňram yslamyň, Kuranyň, pygamberimiziň aýtýan kemiň haklygy belli bolup geçen. O bir-de şu günki gün gelip orta gelipdi şeýle şeýle biziň pygamberimize şuny aýyp edinjek bolupdy delil tutunan ýeriniň özi bir kim o? Bir palan web sahypasynyň bir zadyň ýazan zady kim bu delil bolup başarmaýar ki inçeme muň hakynda başga oňa garşy näme zatlar bar ýazylan zatlar bar diýilen zatlar bar. Oşa duran türkmen ili awwala düýe saklap beren millet biz. Düýäň süýdüni içip beren millet biz. Şu wagta çenli bir türkmen tapynmarsyň. Men eşdemän şu wagta çenli. Men düýe saklaýan adamdan soradym şuny. Ömür saýaşyňyzy gezip bilen adamlar palan näde şu düýäň süýdüni gaýnatsaň, bişirseň ony gülýärdi, näme diýýäň sen diýýär. O çüýrýär ahym o diýýär bilýäňmi. Munda bu aýtýan kepiniň bir ýalňyşlygy. Emma şi hadysda Pygamber Hudaýsalam bir eden işi bar. Şol düýeleri ýa-da ogurlap gidenleri öwrüp getirýärler, soň tutup getirýärler. Şolaryň eli-aýagyny kesýärler. Oşa suratyny demir gyzdyryp gözlerine şeýle Mara sürme çekdi diýen ýaly urnup-urnup ölüpdirler şolar. Merdan Muhammedow şu sözüniň bir çetinde Pygamberimiziň şy pygamber bolup näpon bolmaly, palan bolmaly nowuz bile jellat kebini agzyna alyp şu form bir ýaman bir agy sözler aýtmak aýdypdyr. Inşallah onuň açyklamasyna baran ki şu hadysy okymaklykda şu Merdan Muhammedowyň hyýanaty bar. Şu hadysyň yzyny okysaň olary eli-ýagy kesmeklige dursun. Gözüni sürmek çekmeklige dursun, olary ondan-da beterräk etmeli hakygatynda. Şony aýtmany hyýanat edip geçip gitýär bilýäň. Hop Allah Taala kabul etsin. Inşallah Taala indiki çykyşlarymda, indiki gönýaýlym laýwlarda Merdan Muhammedowyň başga şoňa meňzeş aýdan gürrüňiniň açyklamasyna bararys. Hemmeçe bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.